Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 19 apreli hepdäňem anyny güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanallaryna we platformasyna. Hormatly vatandaşlar, şu günkü biziň çykyşymyň ýanky temasy Türkmenistanyna, türkmen halkyna çağırış. Ine hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efire Muhammed Ağa atnaşýar. Muhammed Ağa, hoş geldiňiz. Salam aleykum. Hoş gördük. Salam vatandaşlar. Sağ olun Muhammed Ağa. Hormatly vatandaşlar, efire başlamakak biz gıýtgaça Türkmenistanyň gelen habarlary size ýanky bildiriş şökünde berjek bolýar. Ine gelinmezde aýdaýyn. Türkmenistanyna bankomatlarda we häzir banklarda we bankomatlarda pul azalýar. Inni adamlar kartasından bar pulunu alıp bilen oklar. Men öňüm aýtyp gelýärdim. Ýanwarda, fevralda kriz başlady. Öňüm gidip durdy bolan has güýçlerini şu 300 milyon Dubaydan kardalyny ýanky Raşid Meredow ılgap, Serdar we Gurban Berdimuhammedow hemme hökümetdäki wekilleri bütün dünýä ılgatdyrdylar da 300 milyon tapdylar şolar. Şol 300 milyon 3-4 aý Türkmenistan saklanýan boldy. Inni pul ýok. Türkmenistan bankrot. Türkmenistan bankrotluğun ýanky gapysyna geldi. Inni aýlyklaryň ýanky bermelisi kynlaşar, bar aýlyk berilmez, çekiler, ýazgylar dörer, suhpa ýok, ýanky produktlar wagtyna gelmez. Şu ýaly ýanky betbakçylyga garaşmaly bolýar. Şoň üçin şoňa taýýarlyk görüň. Hälem taňryýakyň Türkmenistan daşyna işleýän biziň iş migrantlarymyz Türkmenistanyň sosial problemalaryny çözýärler. Ýagny öz maşgalaryna pul berýärler, şo pullun Türkmenistanyň halky özüni ekleýär we ekonomikany aýlaýar. Ýa hökümetden ekonomikany aýlana ýok. Bular diňe gelen pullar büdjetden ýa ogurlaýarlar. Ataly ogul ikisi ýanky prezident we özüni özüniň milli lideri Gurban Berdimuhammedow. Hormatly vatandaşlar, ine mysal üçin o hojulukdaky işleýän adamlaryň, ýagny Daýhan birleşiginde işleýän adamlaryň aýlyklary häzir berilen ok. Ýylyň soňuna jemlet berip ýanky ýazga geçirýärler. Mara welaýaty, Daşoğul welaýatyna, Ahyl welaýatynyň Tejen etrawyna, Balkanyň Gyzarabad, Gyzartek etraplaryna ine ýagdaýlar şeýle. Aýlyklar götürilmändir. Köne puldan 8-10 milyon araly aýlyk alýarlar. Biziň watandaşlarymyz. Ine men dünkü çykyşymda kriz boýunça aýdamda ortaça aýlyk $250 diýdim bol, men ýalňyşypdyrm. Hünärmentler jaň edip aýtdy. Ortaça aýlyk $150 Türkmenistandan. Ine her türlü maglumatlar deňişdirip gördük, her türlü maglumatlary, her türlü welaýatyň hünärmentleri bilen güleşip gördük. Ine $150 eken $250 däl. Şoň üçin $150 Türkmenistanyna ýa-da başga döwletde ýaşap bolanok. Hatta häzir Afrikada da ýaşap bolanok $150. $150 hiç zat. Maşgalany eklep bolanok, çağlaryny ýanky eşik alyp bolanok, e-mail produkty çağlaryny berip bolanok. Ol maşynyň zadyny bolsa benzini çykdyrjysy ýaşap bolanok, bir maşgalany eklep bolanok. Ine şu ýaly ýagdaýlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ine maglumatlar geldi. Şoň daşyna adamlardan Ahyl welaýatyna ýaşaýan, ünsürin. Ahyl welaýatyna ýaşaýan Ýarzan Pir diýen mollanyň ýanyna baryp Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedow şondan doga pat alýarlar. Ine prezident bolmak üçin Serdar Berdimuhammedow ýanyna baryp doga patasyny alyp ýanky kiçik dogajyk edip duz goýup ýanky döşüne goýup şonu bir hepdelep götürüp ýanky prezident bolmana mümkinçilik dörer ýaly ine şoň ýanyna barýar. Başga da Türkmenistanyna ykdysady, syýasy, sosial problemler bolsa, şo Ýarzan Pir diýen mollanyň ýanyna baryp, onundan doga alyp, şo Türkmenistanyň hökümetiniň problemlerini çözjek bolýar. Ünsürin, hormatly vatandaşlar. Ahyrpyna şermente. Robocop hiç zady başarmayan, agzyndan diňe san tehnologiýalary ýanky geçirýän diýip interneti baglap duran adam hiç zat çözülmän, hiç ýyly ukyp bolman hökümet problemlaryny Ýarzan Pir diýip ýanky Ýarzan Pir diýip mollaň ýanyna baryp
Şo yerde Türkmenistan'ın hükümetinin problemlerini söylüyor. Hormatly vatandaşlar, etraf polisiýanyň başlykları ine $250 alýar. Etraf polisiýanyň naçarlygy boljak bolsaň, häzirki günde, şu günde krizisiň ine ýene bir tasdiklanyş, ýani subutnamaty. Sen 40 000 50 000 dolar bermeli. Öň şu ýani etraf polisiýanyň başlygy boljak bolsaň, 100 000 dolara çelli nyrky bady. 100 000 dolar eltip berýän seni ýani etraf polisiýanyň başlygy edýär. Indi 40 50 000 dolar nagt getirip bilsen yeterlik bolýar. Men size häzir bir korrupsiýon skemany açaýyn. Nähili Serdar Berdimuhammedow korrupsiýon skemany ýöredýär. Şoňa garşy güreşmän şondan pul alýar. Ünsüň. Egerde sen Ilaytada Mari, Daşow, Lewap, Tejen etraf welaýatlanyň ýani Tejen etrawyna polis bölümüň etrawyny başlygy boljak bolsaň, onda sen 40-50 000 dolary we öz dosiýeňi ýani welaýat etrawyna kadrlar müdiriniň başlygyna eltip berýär. Gönnün göni. Ola adam sen puluň alýar, dosiýeň barýar zat edýär we şo pullary merkezde İçeri İşler Ministriniň işleyen kadrlar müdiriniň başlygyna eltip berip sen kandidaturaňy goýýar. Ondan 3 bilen 6 ay aralykda sen kandidaturaň tasdiklanýar, karar çykýar, ministriň karary çykýar, gerek bolsa prezidentiň karary çykýar we sana kabinetiň açar berilýär. Ünsüň. Indi merkezi polis ministriniň müdiriniň ýani kadr müdiriniň başlygy Hıdyrova pulu geçirýär. Hıdyrov bolsa Serdaryň gaýyny bolansoň Serdara dowlatyny berýär. Ine nähili aşagdan Serdar Berdimuhammedow pullar barýar. Elbetde Serdar Berdimuhammedow bu zatlara garşy göreşmez. Özü içinde. Elbetde Serdar Berdimuhammedow hiç zat çözülmeýän agyr problemleri dören ýagdaýynda Yarjan Pir mollaň ýanyna gidip çözgütler gözleýän adam elbette Türkmenistan'ı östürmez. İnanın. Men size bir küçük video görkeýin. Yine bizim konstitusiýan garanti Türkmenistan'na korrupsiýaga garşy güreşmeli adamyň diýen sözlerini bir dinläp gör. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistan'ın prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistan'ın bikanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistan'ın prezidentinin wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlat garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Türkmenistan'na adamlaryň haklaryny we hukuklaryny goramagyna, Türkmenistan'na konstitusiýany goramagyna, Türkmenistan'na adalatlygy ýüretmäne kasam içýän. Özü ol korrupsiýaga garşy göreşmeli adam, kanunlary ýani berja etmeli adam, özü korrupsiýa skemasynyň iň ýokarysynda oturýar. Ine Türkmenistan'ın prezidenti Rabakov Serdar Berdimuhammedow. Ne şu adam Türkmenistan'da problemi katastrofik gidip dur. Ünsüň 17 ýyldan beri Türkmenistan'da problemler çözülen ok. Anemçi çözülen ok. Ya bunu okuyuplar. Bir zat bolsa Yarjan Pir'in ýanyna ataly kişi ılgak gidýärler. Dogajyk etmäne, nimetçi etmäne. Elbetde o bir Türkmençiliğin bir erwet ýani erwet tertibi, erwet bir hadisasy mollaň ýanyna gidip doga etmäne. Ýöne ine şol Türkmençiligi ulanyp, bunu döwlet dolandyrjak bolýar. Türkmençilik ulanmaly, gurrun ýok.
ýöne döwlet dolandyşyna, o ýerde ekonomik zakonlar, yani kanunlar, o ýerde administrativni kanunlar, administrativni çölgütler bolmaly. O ýerde ýarjan pir mollan yeri ýok. Düýünden. Ne şuňa halkymyz düşünmeli. Ine men size bir zat eýdin. Halk tarapyndan saýlanmadyk prezident Serdar Berdimuhamedow çäre görmez. Şul ýanky men görkezden korrupsiýon schema. Sebebi onun içinde onun dowleti bar. Ine watandaşlar men size aşağıdaky ýöneköy adamdan prezidente çelli nähil para barýanny we gurulan korrupsiýa schemasyny görkezdim. Indi aýdyn şul adam Serdar Berdimuhamedow ve onun kezzap atasy, ýanky Türkmenistanyň iň kezzap adamy, kezzap milli lider bize bak durmuş verip bilermi? Elbette yok. Şul öňüne prezident diýilen adam döwletiň problemasyny çykanlar diňe ýarjan şiir diyen ýanky mollanyň ýanyna baryp dua edip problemalary çözýän bolsa, onda Türkmenistanyň geljegi katastrofada. Hormatly watandaşlar, ýene soňky maglumaty bereýin. Ondan men sözi Muhammed ağa berjek. Ine prostoy polismen boljak bolsaň, ya DPS'nik boljak bolsaň, ýani gaýda işler ýani. Sen barýan ýanky etrap polisiýasyna. Şo ýerde seni kadrın müdirinin başlygy we velayet kadrın müdirinin başlygy sorgu ide berýär. Kim sen? Enataň niýde işleýär? Potrotda näçe pul aldyňyz? Tilikeçilik edýäňizmi? Giýdejiliňiz näçe? Mallaryňyz, ýanky goýunlaryňyz, sygyrlaryňyz, toklaryňyz barmy? Näme ýagdaýlaryňyz? Gurplumy gurpluňdan diýip probit edýärler. O zaman şoňa görä para ýanky bermeli diýip aýdýarlar. Ine şoň üçin gen görmäň, köçede polis dursa ýa-da DPS'nik dursa sizden para alýar. On çyk başga çykylgasy ýok, sebäbi ol para berip diýdi, şo parany ýerine goýmalylar. Ýanky kardandan pullary ýerine goýmaly. Şoň üçin şul paraxorluk sistema ýokardan aşağı, aşağıdan ýokary diýär. Muny durup bolmaz. Ünsüň gülmäň men aýdanma. Hukuk goýan gurumlaryň içinde korrupsiýon sistema adamlaryň haklaryny, hukuklaryny goraman, öýler baryp, ýani konstitusiýaň kanunlaryny ýöretmen, öýler korrupsiýon schemanyň içinde we öýler korrupsiýa diýär. Bu hem Türkmenistanda wezipe satylmak hem bir tradisiýa boldy, ýani hem bir waka däl, bir ýöneköy waka däl, hem diňe şuň üstü bilen ýani adamlar bellenýär. Men öňküde kabinet ministrdaky schemany gördüm. Indi polis polisiň schemasyny gördüm. Hormatly watandaşlar, ýene bir maglumat geldi. Ine daşna çykjak bolsaň, ýany bilen produkty bolsa, gowurdok, ol gymmat bahaly araklar, konyaklar, gawun, garpy, gök kökü, ak kökü, ýanky Türkmenistan çykýan öňler bolsa, onda seni polisiň görkezmesi bilen gumrukhanasy başga kabinete akdyp, şo ýerde barlýar sen ýanky çykarýan zadyny we şoňa görä parany keskitlep sana aýdýar. Şunça para bersen geçirýän bolmasa hemmedany konfiskowat edýär diýip alýa da polis bilen paýlaşyp şo ýerden görgüller gününü görýär. Biz häzir şu arada çykyş ederik Muhammed ağa kiýmez. Näçe polis bölümine işleyen adamlar para almaly bolýar. Näçe şular ýani talamançylar ýaly şul ýanky daşna çykanda petir çörek bolsa da şonam alıp ýanky maşgalatny etdiýär. Bular näme? Şol ýaly gidaýmy? Ya şol ýaly talamançylarmy? Ya şol ýaly şul halkdan bir zat gelse ýokardan Allah berdi diýip pikir edýärlermi? Näçe şol ýaly hukuk gorýan gurumlaryň wekilleri esasy korrupsiýany ýöredýän adamlar boldy. Esasy isteniň adamy talap bilen ýaly talap boljak adam boldy. Näçe şular hak hukuklar goraman, ýanky Türkmenistanyň prezidenti diýilýän bir adamyň gülüşi, kasam aýdyşy ýaly şo zatlar etmen gaýtyp talamançylar boldy. Şular polisler däl, ýani arkasynda talamançylar diýip ýazmaly. Näçe şo güne şular geldiler. Biz häzir Muhammed ağa bilen ýanky analiz eder. Muhammed ağa, söz sizden. Yine bir salam Murat, salam vatandaşlar. Türkmenistan'da bir iki tane haber var. Bir etaati idatlı bir aşı hem mekteplerde
okuwçylaryň elinden telefonunu alýarlar diye, mugallimden elinden telefonunu alýarlar. Bir kontrollyk etýärler studentlere. Sen hiç saytlara girme, YouTube'a girme, TikTok'a girme, hiç yerde gurrun edaman deyip dün adatlygyň beren habary ören şu an giyinden hemme yerde hukumet şonu bir kontrollyk geçipdir. Muň sebäbi belli. Biz ýani Ramazan ayına çağırış ettik, Eýde Fetire barın dedik. Mescide ören köp adamlar vardılar. Şol üçin hukumet inni nämetçerini bilen. Korkýa. Şu korkyny bütün halkym duydu şu wagtda hukumetin korkýany. İkinciden inni dini ananyan adamlar var. Namaz okuyan, biraz özünü aratta saklayan, haramlığa baş koşmajak bolýan, bidere gıybet gurrun etmejek bolýan, din dep destur saklajak bolýan adamlara bir kontrollyk edip başlapdyrlar. Edaralarda şolary duýdurýarlar diye. Tek beýle bolmaly. Ben ýa-da Hudaýy ananma, anatsa bolma. Dep desturi, dini dep desturi yerine yetirme deyip şolara diye hemme başet yerler. Yani Adat Radyosu'ndan in son haber. Ayçık olayan vatandaşlar, hukumet ören korkýasydyr. Sebäbi hukumetin sizin öňünizde durup jogap bermäge hiç derdi yok. Biz mescitlere barıp bolýa, adamları mescitlere çağırdık. Mescitlerde adamla yığınanda şolun öwüne geç bilmek mehanizm döwletde yok. Şu taada bizim halkımız öz günneki döşar bolýan problemasyny açık aýdy bilýärler. Şondan hem hukumet korkýar. Şu sebäpden biz hemme vatandaşlarymyzy Türkmenistanlary eger öz ýurduny üýtgeçlik girijek bolsalar, onu hökmen mescitlere barmaly. Cuma namazından tut, ta en sonunda kurbanlık, Eýdi kurbanına, kurbanlık namazında da hemme Türkmenistanlılar çağırıp, Türkmen döwletiniň yol başçylaryndan şu tak gelin halkın soraklaryna jogap berilmeyecek bolýar. Ben şu wagtdan aýtýar. Näme üçin hukumet ýaňsynyň aýtýanyny var, korrupsiýa mehanizmi diýämi? Nähille edilýär. Näme üçin hukumet howpsuzlygy ýurduň içinde doly üpçün etjek bolsa, howpsuzlyk urnaky giýjeginde işleýän adamlary közeýär. Näme şolara aýlyk berip bilen akmydasy açdy. Näme üçin şolardan biziýatkal olar naçalnik edip goýýar. Döwletiň girdejesi ýokmy? Dine birji sany çelekenine koydun günne 7 milyon dolar Türkmenistan'a neftten dine pul gelýär diye günne. Indi beýleki koyla oldu yerine dursun. Gazdan gelýärli yer trilyonluk dolar Türkmenistan'a gelýär. Indi hukumet gelip polisiyalara aylık berip bilen akmy. Normal ne yaşar yani. Halktan zor bilen, ne doğru yol bilen, bir kanun yol bilen pul almasa, pul almaryany edip bolmaýar. Edip bolýar. Näme üçin onu etýär? Näme üçin ona aýlyk berenler? Vatandaşlar, polisiýadäki işleýärler. Hukumet Berdi Muhammed sizin düşmanınız. Sizi öz vicdanınızın karşısına gitmeye mecbur etýär. Sizi öz din düşmanınızın arasında sizi biavra etmeye mecbur etýär. Biavra bolmagy. Sizi gözden düşmeye mecbur etýär. En sonunda da türme vasiyetiz betbahtları. Önküler görün, önkü şu sen oturan yerindeki naçalnikle nerede şu? Hani şolu? Hayti biri halkın elinden doğru bilen pul alıp bayanı var, oğu yaşanı var, avraylı yaşap gören var. Birini görmersiniz. Şol için eğer şu Berdi Muhammed'i ayırıp bolsa bütün polisiya, howpsuzlyk urnaky işleýärler, bütün pograniçnikler, minaborony işleýärler, hemmesi dastoyna aýlyk alarlar. Şonu biz arkaýyn Koordinasyonly Sowetiň adyndan devlete halk hareketi hemmesi şuna bir dada geldi. Biz eger ýurduň içinde üýtgeçlik girijek bolsak, birinciden şu sferedäki işleýän adamlar aýlygy şeýler bolmaly ki halkyň elinden bir kanun ýolu pul almak olara hajat bolmasyn. Şonda olar kanunçylygy ýerine ýetirer. Şondan berjek minimum $800
ta yukarı geçelim. Şolar dolu hepsini edirtip hemmeti boyun alıyor. Şol için hukuk koruyucu organlar işleyenler. Sizin birinci düşmanınız şu iki tane adam. Şu maşgalalar. Şulardan dinmek için siz halka kömek edin. Birinci siz özünüzü bir beladan halas etiyeniz. Öz vicdanınızın, imanınızın, halkınızın, çağalanızın karşısına gitmeyeniz. Öz geleceğinizi üpçün etiyeniz. Şol için halka koşulsun. Burada Sağ olun Muhammed ağam. Gatow düşündürüňiz. Ine şu ýerde bir zada aýtdyňyz, belli geçdiňiz. Men şuňa ýene de bir gerek biziň watandaşlarymyň ünsüni çekjek bolýan ýylaýda organna işleýän adamlar. Ünsüň biz Sowet Soýuzyna ýaşaýardyk. Ine soňky ýakyn ýyllarda 90-njy, 85-nji, 80-nji ýyllar. O ýerde polisiň agry bardy. Näme bolsa-da halkyň içinde agry bar sebäbi polisler adamlara kömek edýärdi. 60-70% gowy işler edýärdi. Hawa 20-30% bardy korrupsiýona, olar ýaly 100% därli. Bular ýaly wezipet atylanokdy. Bular ýaly polis öz agryny gaçyrmady. Hatda Sowet Soýuzy wagtyndan bir topar ofitserler bardy. Çest diýen zat bardy. Ruh, wyjdan, namys diýen zat bardy. Ofitseriň çesti iň ýokary çest şol. Ýa-ni gahryman ýaly bir gahryman adamyň çesti şol. Onu ýazatdyr ýitdi. MHM dagy. KGB näýe adamlar bardy KGB'de? KGB'de men saýdym bir 20% bolgun bolsa 80% halkyň tarapyndan ýa-ni problem bolsa ýatsaň gün polisan basýarlar. Hemme de derine edip ýa-ni hakykaty adalatly gowrap duran adamlardy. Döwletde. Häzir näme bardy? MHM terörist, halka garşy terrorizm edýär. Aktivistler tutup yankı olary bir topa çärli görýär. Türkmenistan korrupsiýa basyp aldy. Onu da gözüňiň öýleri diýe içinde. Polisiýa guruny nämetjekkä? Aýdar söz ýok. Bir arasy söz ýok aýdar ýaly. Ine şu güne hukuk gorayan gurumlar näme geldi? Özüňiz siz bilýäňiz. Analiz edin. 91-den birinji kezzap geldi. Türkmenbaşy diýen kezzap özüne kliçka goýup Türkmenistanyň döwlet guruluşyny dol pytratdy. Hemme zat diňe özüne baglatdy. Men aýdanmadyň arkaňyzda men wa, men ýemine Hudaý wa diýip şolýar sözler bardy. Eger hökümeti işleýän adamlar ýadyna bolsa ýokary wezipede şeýle diýýär ýazyp. Serdar näme diýär? Sizden konstitusiýany torajak ýok, men aýdanmadyň, konstitusiýa seretmeň. Olam bir Türkmenbaşy ýaly bir kezzabyň başga bir kezzap sözleri. Ine şul kezzapçylyk biz aýyrmasak, ýa-ni şul ataly ogul kezzaplary Türkmenistan düzelmeýär. Men şonu aýtjak bolýan. Hukuk gorayan organlar hiç wagt inni halkyň muny agryny at bilmeýär. Ine biz size bir variant hödürlýär, ýa-ni bir şul agry ýagdaýda näme çykmak variantyny hödürlýär birinji bilen. Halk almaly we Türkmenistanyň özüne prezident diýen Rabakop Serdardan ve özünün milli lideri bolan Kezzap Gurban Bermuhamedowdan 17 ýyldan bäri edilen işler boýunça halka näme edildi, şoň ýa-ni jogabyny almaly. Biz soraw bermeli. Şoň üçin Gurbanlyk ýa-ni bayramyna birinji gününe ýerden meçide galyp, iksan hac meçide galyp halkyň sorawyna jogap bermeli. Sorawy biz günni aýdyp durur. Hay sorawy jogap bermeli. Halkdan bir soraw gelýär. Başga da sorawymyz bolsa ýazyň bize, ine men Telegram adresim bar. Men ýa-ni çykyş edýän adamyň aşagyndan şu Telegramda ýazyň. Haýsy sorawlary Gurbanyň Serdar Berdimuhamedow halkyň adyndan biz bereli. Siz iýeriň şu sözleri biz şolu aýdyp ýa-ni şolary aýdym ederi. Şolary şu jogap berdireli. Egerde şolary jogap bermese, onda biz başga çäre görmeli. Bir gezek iki kelleli prezident halkyň öňüne jogap bermeli. Şu neçeli bir gecegem, bir günem halkyň problemalaryny çözüp görmedik, halkyň sorawyna jogap berip görmedik, halkyň behwine hiç nas et görmedik. İksan kezzap arkyn gelip ýörler. Ine Gurbanlyk bayramynda biz şol soraw berýär. Eger sorawa jogap bermeseler ýa gelmeseler, ondan şular gitmeli.
Onda bular halka hizmet eden yok. Onlar şular adamlar gitmeli ve Türkmenistan'ın hem sistemi yüklemeli. Arasında adaletli sistemi girmeli. Türkmenistan'a hukuk koruyan gurumalar hakikattan ham teyerden gurunup teyerde avrayını alıp avrayını saklamalı. O yaşıydı avrayını saklayara şuraya hukuk koruyan gurumalar avrayını saklamalı. Şonu biz etmesek bizim devletimiz yok. Esası devlette konstitusiyanı koruyan adamlar bu aylık alıp konstitusiyanı koramasa konstitusiyanı hiç kim korap bilmiyor. Yani şoň üçin hukuk koruyan organlar diýilýär. Hukuk koruyan, hak hukuky koruyan organlar. Şunu koramasa, şunu öldür, kezapçylyk etse, onda döwlet ýok. Döwletde kanunlar işlenok. Döwletde kanunlar işlemese bespredel. Bespredel bolsa näme, kim näme etdilik? Eden etdilik. Onda döwlet bolmaýar. Ol bir bandit toparynyň basyp alan hökümeti bolýar. Ine şundan biz gitmeli. Ine şu hökümetten biz aýrylyp Türkmenistan'ın normalna vurmalı, beylek devletli yani. Arkyny içine giyip çıkar yani. Benim organlarki işleyen ofisiyerlerimiz, harbi kulluğundan, pograniçnik, prokuratura, yani suudda işleyen adamlar minimum $800 almalı. Minimum. 800'den $3,5 çel aylık almalı. Yani etraf, velayet yol başları olur, $10,000 çel aylık almalı. Türkmenistan pulu yoktur deyip fikir etmeyin. Hasaplak görün oğurlanyan pullar yılla. Men size aýdaýyn. Yılla diýmedim diýende $10 milyar dolar oğurlanýar. Minimum. Şo pullar biz oğurlaman kazana getirsek, şo pullaryň 10'dan bir bölegi hem ýa-ni hukuk koruyan gurumlara gitmeýär. Ne şo pulun 1 milyardy goý ýylna gitsin şu hukuk koruyan gurumlara. Zato oğurluk ýok. Aýlyklar ýokary, istenlik ýerde çağan, gyýdyň, ogluny istenlik ýere iýerip bilen Türkmenistan çägine hiç kim elde girmez. Onun hakyny bozmaz, olum hakyny bozmaz, haklary işläp başlar, adalet emele edip başlar. Şoň üçin biz hukuk koruyan gurumlara ýylanýar. Gollan şuny, şunu akçamyzy, şunu ýa çäremizi Gurbanlyk bayramyna biz halk bilen meçhide barýakda Serdar we Gurban Berdimuhamedowdan sorgu ýa-da. Eger şolar gelmese, onda biz gaty beýlek çärany, gaty ýa-ni bir çärany görmeli bolýar. Biz şonu tutsak edip, aýryp täzeden döwlet ýolbaşçylaryny taýlamaly bolýar. Parlament, döwlet ýolbaşçylary, ministrler hemmeler. Ine şoň üçin biz häzir hem hukuk koruyan gurumlarda işleyen ofisierler hem halkymyza ýylanýar. Gurbanlyk bayramy 6-njy güne düşýär. 6-njy gün biz meçhitlerde üýşýär. Ondan öň anyny günleri meçhitlere baryp biz eýýäm tırnowka geçýär. Meçhitlere baryp aýda okuýak bolmasy ýaly ýöne, ýa agdybirlik boýunça tırnowka geçýär. Şonuň üçin dua bilmeseňiz, namaz etmeseňiz, aýat bilmeseňiz şonda da meçhitlere baryň. Gudurata ýakynlaşyň. Birinji. Ikinji, men aýtjak bolýan ine 9-njy may bayramyna ýetip gelýär. Sizin bilşiňiz ýaly, bizim ata-babalarymyz beýik watançylyk uruşunda öz gahrmançylygyny görkezdiler. Bir topary wepat boldy. Bizim şunky günlerimiz gelir ýaly, parahat asmanymyz bolar ýaly, asuda ýurdumyz bolar ýaly, öýlen wepat etdiler. Kimde kim uruşdan yarary geldi, ýa-ni elsiz, aýaksyz, ýarawsyz, olaram ýaşap geçip ýa-ni wepat boldular. Ölkütdiler. Şonuň hatyratyna 9-njy may güni saat 10-da bir min durmuş wagtymyzy şolar hormat toýuna hökmünde bermeli. Nirde bolsaň, awtobusda bol, awtostansiýada bol, şofer bolup awtobus nimet dur bir ýerde awtobus bilen 1 min durda şo ýerde awtobusyň işlänik diýdi. Oturan ýerinde dogajy. Şolar taňykan sag bolsun, hormadyny bildir. Ine asuda asmanymyz, parahat asmanymyz, Niyazow, Gurbanlyň, Serdaryň ýa gazanyň üstünde ne şul ata-babalarymyzyň uruşda wepat bolup faşist Germaniýany Türkmenistana getirmedik adamlaryň ýa-ni öz janyny kas eden üçin boldy. Şonu biz unutmaýan, hormatly watandaşlar. Ýadymyzda saklaň. Her anyny gün meçhide barmaly. 9-njy may güni saat 10-da minuta malçany diýilýär. Ýagny 1 min biz
öz wagtymyzy şolara hormat hökmünde goýup şolara ýatlap, şolara öz içimizden dogalar etmeli. Egerde weşna gonu wagt gül goýup bilseňiz, ondan ýokarda at ýok. Ol bir iň uly hormat berdiňiz bolýar. Muhammed ağa, söz sizinki. Vatandaşlar men öz edegimden bütün şu vatançılık urşuna yani faşizme karşı gatnaşan şu taada wafat bolanlar we şu taada mahip bolanlar hemmesine men minnetdarlygym bildirýän şolun maqalalarını hemmesini kutlaýar. Şu taada bir zady bellek geçesin gelýär. Hiç yerde Türkmenlerin adı yok. Türkmenle de faşizme karşı görüştü deyip. Ortaya bunu hemmesini öz adına vuruyor. Ortaya etti diýär. Şol için men şu taada şunu bellädim. Biz Türkmen bolup Türkmenle bizim ata-babalarymız, bizim kahraman ata-babalarymız gidip faşizm bilen görüşipdirler. Özlerim 2000'de 100 miňlerçe gidipdirler. İýdinle da aýalla galyp olary doly hemme zat bilen üpçen edipdirler. Hatta näçe tonna gyzyllaryny, kumuşlaryny bizim aýallarymyz, bizim ejatalarymyz şonu urşa kömekdip beripdirler. Yani şeýle şol urda kahramançylykla hereket edipdirler. Şunu dünýä bilen. Şol için biz indi bir milli döwlet hökmünde biz öz goşandymyzy dünýäde faşizme karşı görüşde şonu hemme kişe beýan etmeli. Şoň bir görnüşim Emrad ağa aýdyşýar. Biz hökme şolary ýatlamaly. Şola bizim kahramanlarymız dünýäň ýüzünde faşizme karşı görüşen adamlar. Bizim şuunky durmuşymyzy getiren adamlar. Şol için şolaň janyny doga etmeli. Bir minut malçaniye yani dymmaly. Şolaň hatyrasy üçin tagat 10 o 9 may güni iň oňorsaňyzam 5 ňagon şolaň ýadygarlygy üçin döredilen yerlere baryp gül ýadygarlyklaryny goýmaly. Sağ olun Muhammed ağa. Hormatly vatandaşlar, biz sizi hukupsuz çärelere, ýagny bir kanun däl, diňe kanun laýykda edip bolýan çärelere çağırýar. Biz sizi bir kanun çağırandy. Bizim dinimize karşı egerde iksan hacı çykýan bolsa, onu olar hacılar däl, kezzaplar. Türkmenistanyň ýol boşçularynyň halkyň öňünde jogap bermeli wagty geldi. Şoň üçin Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow Gurban bayramynyň 1-nji gününe 6-njy gün iýden mesçide baryp bizim efirlerimizde aýdylan söýdüleriň, ýa aýdylan toralary jogap bermeli. Ine şunu şolar etmese, onda şolar halkyň tarapyndan saýlanan prezidentler däl, onda olar Türkmenistanyň ýol boşçulary däl, onda olar обычный kezzaplar vatan ýolbaşy, ýa döwlet ýolbaşyna gelip öz kezzap mafiýasyny döreden adamlar bolýar, biz olary tutsak etmeli. Ine gaty anyk, gaty ýöneköy, gaty saada hökmünde ine bizim çäremiz. Şu çäre goşulun vatandaşlar wagty geldi, besedeliň. Hemmeler haýyş edýän şu vilayetlerden Ahala baryň, Aşgabatda baryň hemmeňiz. Sebebi Ahala, Aşgabatda ýaşayan adamlar vilayetde ýaşayan adamlaryň kömegine araşýar. Siz näçe köp bolup barsaňyz şoýra, şonça Ahala, Aşgabatda ýaşayan adamlar gahrymanlarça hereket ederler. Şoň üçin gollaň baryp haýyş eden. Egerde ýollar ýapylýan bolsa, mesçide barmaly ýollar. Şu baryp üýüşüp duruň, şo ýerde 100 adam bolsa, 1000 bolup duruň, şo ýollar awtomatik açylar. Dogry düşünün. Sebäp polisleram MHM'de häzir halkyň tarapyna geçip durlar. Bize günne habarlar gelýär. Halk galsa biz şolar bilen. Bilen bizar bolduk şu atalogullan. Şul atalogul idiotlar, bize diňe idiot kararlar çykarýar, bizim halky gynamaly bolýar, halkdan onu almaly bolýar. Diňe kezzaplyk ýolunu ýöretmeli bolýar. Başga ýol ýok diýär. Ine şonuň üçin öz ölçükler Türkmenistanyny häzir zerur. Biz şonu etmeli. Men ýene bir gezek size material berjek bolýan, nesip bolsa erti beremesem şuna ýetişemok. Häzir Yerevandan Russiýa goşunlary gidip başlady. Häzir Gruziýada
Russiýanyň güýji gaçyp başlady. Häzir Gazakstana Russiýa batışlary etbilenok. Inni Russiýanyň, ýagny Putiniň we onuň ýanky korrupsiýon hökümetiniň Türkmenistana bolan batışlary azaldy. Inni olar eger Türkmenistanda biz galsak, olar goşuny iýerip bilenok adam ýok. Şuraya ýagdaýlar. Şonuň üçin häzir ine Raşid Meredow Lavrov jaň edenden Lavrov aýdypdyr. Öz günüňizi görüň, näme görýän bolsaňyz görüň, rejimiňizi özüň saklaň, biz size kömek edemdik. Edbilemdik. Öldürmede adam yetenok diýip. Diýmek, men aýdýardym, äpişke mümkinçilikler açylýar diýip. Ine açyldy. Biz herekete girmek. Dogry düşünüň. Şu ýaly mümkinçilikler her wagt bolmaz. Rossiýada bir günden bir gün güýçlen, ýa-ni ýene-de öňkü derejetine geler, onda Türkmenistan ýene baswalarda bir gurbanyny ýa bir samsyn goýarda oýnadyp biziň pullarymyzy alıp biziň siýasatymyzy kontrol edip, biziň içki daş siýasatymyzy kontrol edip, biz şu tezdapçylykdan çykmaz. Ine biziň wazmolşygyny. Şunu biz ulanmaly. Ay men näme, men daýha, men ogoda, men ýetenim boldy, men ýanky herlik galada, men ýanky taxtabazarda, men taxtada, men könürgönçde, men näme edilýän diýip aýtmaň. Sen könürgönçüň kiçik owatynda, uçaskasynda bolsaň, egerde Aşgabatda barsaň, senin ulu kömek şol. Inan sen geljeğin üçin, Türkmenistanyň geljegi üçin, watanymyzy gorumak üçin ulu hereket şol. Gyra gaçmaň, gyra kimsin özüňizi kimsedip gyra gaçmaň. Gorkmaly, gurunu ýok, hemmämiz gorkýar. Ýöne adamlar üýşenne, inanyň gorky ýitip gidýär. 100.000 adam çyksa şo ýere, gorka aňyrda dursun, her kim geroý boljak bolar. Bul bir adamzadyň bir ýa kanunlary şu. Haçanda ýeki bolsaň, üstüne bir 3 tane emheme gelip kabinete akıtıp o ýerde bir 10 tane ýa polisiýany dep gilese, elbetde gorkarsyň. Ine şoň üçin könürgüçüň kiçik owatyndan bolsaň, gönül şaýlanyp Gurban bayramyny belleşek, Aşgabatda barjak diýip meçide barýar. Onda sen ýa-ni Türkmenistanyň geljegini bir ädim özüň ýek özüň iterýär. Ine şu ýaly mümkinçilikler bar, ulanyň şunu, peýdalanyň şunu hereket edin. Hormatly watandaşlar. Muhammed ağa. Muna da men bir näçe daha da aýtjakdym şunda. Gözde watandaşlar, biz bir hereket etjek bolýak ki kanuny bolup-da, kanuny gora. Türkmenistanyň prezidenti elini Kur'ana goýup, konstitusiýa goýup gasam içdi. Men şolary jikmejik ýerine ýetirýänmi. Bizini 20 ýyllap şol hökümet ýol başçysy boldy. 20 ýyllap edenetligini etdiler. Bizini halk bolup dini feraizmi yerine ýetirjek bolup meçide barýar. Parakatçylykly elmide ýaragan balamda hiç de demedem. Barýak meçide siz 20 ýyllap edende adyňyzy bize jogap berin. Bizim çağalamız daşar ýurtda közenip ýör. Bizim ayallamız, kakalamız, babalamız közenip ýörler. Polisiýalar közenip ýör ýaşamak üçin, diňe maşgalaryny oňdurmak üçin özleri cinaýete baş goşmaly bolýar. Hükümet içinde işläp ýören granitsany gorap ýörelle, sizin çağalaňyza azar berip, şolun ýejek wagtlaryny satyp günni görmeli bolýar. Näme üçin beýle? Bizim hem milyardlarça girdejimiz var. Hani şu pullar? Nere gitti? Bize atçöt verin. Şol için biz şu sorağı öwüne koymaklık bizim borcumuz. Bizim konstitusyonlu borcumuz. Şol için hiçbir dünyadaki devletin hiç kayfi, tapavut yok. Şu etyen hareketimize karşı gidip bilmeye. Onu koşun güve verip bilmeye. Göğüne eğer Türkmenistan'ın içinde yararlı bir hareket ettik. Onu koşun güve vermekleri mümkün. Povut tapıp. Göğüne biz beydemde. Şunun için şuna da yoğulan vermeye. Biz hiç vakt terörçülük hareketi, giydiğin yurdun içinde giyirip bırdat etmegi biz hiç kim aydamda. O yoğulan da bizim yolumuz. Dini feraizmi yerine getirmek için meçide var ya, meçide de
hemişe dep boyunca hükümet yol başçılarına öz kemçiliklerini beyan edilýän ýer. Biz şota prezidenti çağırýak gel jogap ber diýen. Bermese onu biz azat saýlaw geçirjek. Şu da bütün devletlerde edilýän zat, edilmeýän zat däl, dünyada hemme yerde bar zat. Pakistan'da da var, İran'da da, Türkiye'de de geçirýär, hemme yerde. Biz azat saýlaw geçirjek. Eger sen özüňe göwnüň etýän bolsa, bir aýtmaga dardyň bolsa, gel aýt, saýlawda aýt, men şu zatlary etdim size. Gördüňizmi, elinizde televizor var, radio var, gazet var. Aýdyň edem zatlarmy? A biz hem aýdyl, näme üçin şu zatlary etmediniz? Näme üçin 1 milyon Türkmenistanly daşary ýurtda kösenip sen olary gollaňa. Hal Özbekistanyň prezidenti karar çykaryp gollady, asy näme üçin gollamaýar? Näme şu bir karar çykarmak kynmy size? Näme üçin şu wady ýerine ýetemäňde? Puluňyz ýokmy? Onda neftden, gazdan gelýän pullar näme etdiňiz? Onu näme başga yapacakmy? Aşgabatyň içinde hem beri akmıramırlar var. Öz kardeşleriniz, çağalarınızdan Türkiye'de kul bolup görürler. Näme gerek bu? Başga yapacakmy? Näme etjekden şonu? Polisiýalar közäp ýok, jaý gurup, polisiýalara pul vermeýän jaý gurbak näme gerek? Berdi Muhammed Karamzad, näme başga yapacakmy şonu? Biz şu sorawlary berdik. Şol üçin biziň etýän dadymyz dolu kanuny hiç bir devlet hep hiç koşun uğradı vermemeye ona dünya cemiyetçiliği yolan vermeyen bizim şu zatları eder yana povu da vermeyen. İnnem hem merat ütkedi. Biz daşar yurttu özümüz bir güç. Muradaga hem kurvallığı için bir tovar diplomatla bile gepleşik geçiriyor. Biz şunu kurnadık. Pasolların hem bizde kat yazıyor. Bütün Müslüman devletlerin pasollarını hem bezde kat yazıyor. Kurvallıklı biz barjaktır. Tarakatçılıklı barjaktır. Bar problemini ayıcaktır. Siz hem seyredip durun. Bizim evimizde şu anda konstrüksiyon boyunca cevap vermeli. Siz hem görüp oturun. Birden bula terör falan edecek kolya demesin. Şundan hem görün. Halka azar vermesin. Dindar adamları kovalap görmesinler. Biz halk borup, halk şundan cevap etleyen. İnne atçıyot vaktin. Halkın önüne cevap ver. Nerede pullu? Näme için Aşgabatyň içinde jaýlar gurýar? Ne başka yerlerde hiç de edip bolana. Birinciden 1 milyon közenip beren, kul bolup beren adam getiriýurdy içinde. Ekle, takla, iş bilenipçine, dastoyny ýaşarýan odam altından jaýýar. Hemmemizim razy. Göne pulum ýok boldy. Onu başga gururum. Onu işledeyle adamla kovu işlesin, pul kazansın, şert töre değil. Pulun ba, gityen bir direksiz kuruluşukları vuruyor. Bir yıldan sonra hem bir cayırı kaçıyor. Ablatlı näme göre? Hayatı mantığın esasında sen şu zatları ediyor. Näme için halkın beytil malın pulunu, halkı köze eylek sarf edip yok. Ben şu cevabı şundan soruyor. Gel şu cevap, şu zatlara cevap ver. Halkı ikna edebilsen, razı edebilsen gene prezident bol. Edilmesen günün çeker. Bizim hakkımız konstrüksiyon boyunca daima. Hiçbir devletine şuna koşuluşmağa hakkı yok. Biz hiçbir devlet bilen düşmançılığımız yok. Biz azat taylığı bütün dünya devletlerinin, biz şol için hem yere kat yadık. Koordinasyon, Sovyet'in adından, devletin adından kat. Gelin taylığlara katnaşın. Hem mekşem katnaştım. Açık taylığı geçiriyor. Siz gücü yürümek gerek. Yarak hayırlanmak gerek. Azat taylığı. Çözdük. Biz şunu talep ettik. Şunun Türkmenistan'ın konstrüksiyonunda var. Dünyada tecrübeden geçen, dünyada Türkmenistan şu da öz boyundan lan men şunu yerine getirecektim. Gelin geçireylin azat taylığı. Bolluk oturdu. Sağ olun Muhammed ağa, ine doğru belli geçtiniz. Hormatly vatandaşlar, inni iki kelleli prezidentin halkyň önüne jogap berme wagty geldi. Ünsüň, häzir Türkmenistan'da şeýle hadise bolupdy. Türkmen halky ýanky hökümetden gorkýar. Ilaytada Gurbanly Serdar Berdimuhammedow. Ünsüň, Maravaranna, ýani Serdar Berdimuhammedow şo ýerde çäreler boldy. Bir ay tırnowka diýerler, ýanky talipleri we şolara şeýle ýalar.
Serdar Berdimuhammedowyň gözüne seretmek bolanok. Ünsörüň. Sen prezidentin, sen liderin, sen konstitusiýan garanty, sen oňa sorak neme seretmeli däl. Sen oňa sorak bermeli oňa. Näçe şuly işlänik, pres konferensiýa etmeli adam halkdan gorkup gözüme seretmesinler diýip ýa-ni organlara tapşyrýar dyryr. Ünsörüň. Ine häzir Türkmen halky iki kelli prezidentden okýar. Şol Türkmen halkynyň gorkuşundan 10 esse köp iki kelli prezident Türkmen halkyndan okýar. Şoň üçin gorkuda biz şolardan iýizam. Şol bizden beter okýar. Her gün işe gelende ýa-ni ýajan şiirin mollaň ýanyna baryp ýa-ni doga hak geler ýoly öldürämesinler diýip. Şo ýar gorkýarlar. Sen günne çykanda olaýan gorkaňa, ine şol ýaly bizden halkdan gorkýar şol iki kelli prezident. Gurbanlar ketegine gidenip ýatyr. Tögülesinden. Halkyň güne çykyp bilen ok. Hacı diýip ad alyp ýa-ni Mekke Medine baryp o ýerde ak halat giýip ýalňaçlanyp, ýa-ni bütün dünýä men hacı diýip görkezip, gelip we mara gelip, ýa-ni aýat okap, namaz edip, aýat kılıp Ramazan bayramynda Serdara berýän ýa-ni görkezmesi dedim. Tut bas moğollar ýa-ni basışlar et. Näçip adam ýygnyýa. Aşgabat häkimiň ýolbaşyna aýyr. Näçip ruhsat berdi adam meçitlere barýalyp bir ýerini ýyrtyk diýýär. Serdar maýdýa ýa-ni ýanyna kılara men näle kakym ýüregi düşdi. Men kararym däl, kakym etdirdi diýip aýýar. Gorkup. Haýsy bir döwletde prezident ýa-da onuň milli lideri, ýa-ni halkyň milli lideri Türkmenistan ýa-ni musulman dinine garşy hereketler edýär. Şunu ýaly. Ofisial taýdan. Haýsy döwletde bar şo? Aýdyň maňa. Hiç haýsy döwletde ýokdur. Diňe biziň iki sany kezzap, atalogul iki kelli prezidentler edämese, hatda Demirel Koreýada eden oklu şonu. Diýeňim şonu. Biz maskara bolup aňyrbaşy kanalizasiýany deşip aşağı üçin küttük. Indi bolletmen ho. Namysy bolsa Gurban bayramyna çykmady. Opozisiýada siz çyksaňyz, opozisiýada barýar. Özüni garşdyrman barýar. Şoň üçin Gurban bayramyna näme şu etjek zadyňyz bar bolsa, näme ýa-ni partizan hereketiňiz bar bolsa, gyra goýup kanun esasynda bayramy mellap, Gurban bayramy mellap orta çykyp iki kelli prezidentden hasap almaly. Boldy. Şoýra baryň, ýa-ni soragy biz özümiz berip şoňa. Bütün dünyada ýa-ni Muhammed Ağa aýdyşýaly hat üstünde yerli pasolstolary, başga döwletleriň ýolbaşçylaryna ýazyp, ýa-ni öňe giden demokratik, adalatly döwletlere, azat döwletleriň ýolbaşçylaryna hat ýazyp, düşündirer, ine şuraya märäke bolýar öňünden. Ine şuraya halk çykyp ahir 32 ýylda öz prezidentlerinden soragy ýyly etjek bolýar. Şol egerde hökümet bazat edäýse halky gollaň diýip haýyş ederdi. Şoň üçin siz öz gereňizde etmeli zat edin. Türkmenistan şinak aktivistler we biz öz hereketlerimizi ederiz. Hormatly watandaşlar, Muhammed Ağa, şunuň bilen biz çykyşymyzy gutaraýlyň. Deme Murat ağa şu ýa-ni Jenewadaky boljak konferensiýa barjak ozaň Washingtonna Türkiýe pasolstwasynyň önüne geçirijek miting hakynda daýda. Hawa ine biz 9 may güni häzir ýa-ni organizasiýonyny işler gidip 9 may güni biz bir topar adamlar Türkmenistanyň watandaşlary Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne baryp protest bildirjek bolýar. Hem Türkiýe pasolstwasy. Hawa Türkmenistanyň ilçihanasy Washingtonda. Menem barýan şoňa, hormatly watandaşlar, kim Amerikada ýaşaýan bolsa, men siziň hemmeňize haýyş edýän, barın şo ýere gollaň bizi, biziň Türkmenistanyna gulçulukda, ýa-ni türmede oturan ýaly watandaşlarymyzy gollamana we öz watandaşlarymyzy bildirmäne barın gaýrat edin. Türkmenistanyň türmelerinde oturan oglanlary ýüzlenýän men, ine Gurbanlyk bayramyna halk herekete giýýär. Türmelerde herekete giýjek bolsaňyz, ine size wagty 9 may saat 10-da
ve Gurbanlyk bayramynyň 1-nji gününe şu baş namazyndan başlap ine herekete girýärdi. Sizem goşuljak bolsaňyz, bir güne ýatan Türkmenistanyň türmelerine oglanlar, sewilenýär, goşulun. Şu Türkmenistanyna bir hökümetde işleýän ýa-da türmede oturan ýa-da ay men müň sany malyma men alkynay kim bolsa prezident şo bolsun diýip adamdan başlap hatta kabinet ministriniň ýa vekillerine ýülenýän. Hemmetine ataly oguldan başga adamlar ýülenýän. Ata ogul goşuljak bolsa olar goşup biler. Biz Gurban bayramçylygyny belläp ataly oguldan sonra jogap ýedigini etmeli. Biz şonu etsek, siziň serketlerine de maçylýar, internetine de maçylýar. Siziň ýanky daşyna gitjek bolsaň wizalara aýrylýar, hemme zat aýryp başlar. Eger biz şonu etmesek, biz ömürlük gulçulugy ýerýär. Ýalyny çykarmam. Gaýra dedim. Inni Fransada forum bolýar, şo Gurbanyň aýdyşýaly $200 milyar ýagdyrýan zat diýip. Biz aldygyny hatlar ýazýar jurnalistlere, bütün ýanky nimelere. Men aýtmaýyn biziň etjek zadymyz ýöne. O ýerde de bir ulçary bolýar. Şul aýda, ýanky aprel aýynda görürüz inşallah. Biz şäherleri ýanky öňe plan boýunça goýduk. Ondan Warşawada bir çykyşlar etjek bolýar. Şöyle protest geçecek bolýar. Soň Germaniýada protest geçecek bolýar. Oňum ýanky organizasiýon işlerini häzir başlajak bolýar. Şoň üçin biz Ýewropada oturamyz, biz hereketler edýär. Ýazmaly zatlar ýazýar, etmeli zatlar edýär, sizi düşündirmeli zatlar edýär. Ýöne halkym tijenmeli. Bolun wagty geldi. Bir zada düşünün. Gurumçulukly iş diýmek bir adam hemme zat etmeli. Hemmemiz etmeli. O diýmek näme? Halk gerek ýerine çärelere barmaly. Halkyň içinden gerekli aktivistler öňe çykmaly. Halk çıkan aktivistler halk gollamaly. Onu güýçlü bolýar halk. Biz şu zatlary hemme zatlar jik-mejik aýdyp durýarly elektronly neşriýatlar bolmaly, Türkmen News, Kronika diýdi, şorýa zatlar bolmaly. Eger halk öňe çykanda halk goralýaly pravozащитный adam haklar goýan gurumlar bolmaly. Halka şuraya çykyşlar edip jik-mejik meseleleri düşündirýän, çäherleri çagyrýan, mediada aýratyn düşündirişleri geçirýän siýasatçylar bolmaly. Her kimiň öz roly, öz ýeri bar. Ine siýasatçylar ine mundan ýokary ýa-da pravozащитный siýasatçylardan ýokary bolýan zat ýok. Her kimiň öz roly bar. Hökümetde, döwletde her bir grajdanyň, her bir hökümet işgäriniň öz roly bar. Şoňaly bizim görüşimizde her kimiň öz roly, wajyp roly bardyr. Ýadyňdan çykarma. Şonuň üçin ine biz öz rolymyzy ýerine ýetirýär. Muhammed Arif diýmez, Akber Tapar we arkamyzda bir topar aktivistler we bir topar blogerler we bir topar ýanky Türkmenistan grajdan we siýasata goşulmaýan ýöne maglumat berip biz golýan, biz şöyle barsak bizim bilen çykyş etdirjek, bizim arkamyzda durjak adamlar, bir topar adamlar bar. Şonuň hemmesiniň öz ýerleri bar, etmeli ýerler. Bir topar organda, MHM'de, polisde, prokuraturada, tutlarda, harbulugunda, pograniçnikligunda bizi golýan ofitserler bar. Öňünden taňýakyn diýen, ine şulaksa hemmemiz goşulmaly. Muhammed ağa, onda näme çykyşlaryny şonuň bilen bolla däýeriň ruhat berseňiz? Öyle. Tawalın vatandaşlar ta inniki duşuga çellen. Sağ olun hormatly vatandaşlar, inniki duşuklara çelli nesip bolsa şol iki sany merakany çäreni ýadyňyzdan çykarmak 9-njy may güni her anyny güni meçitler barmak we Gurban bayramynyň 1-nji günden başlap hereket. Biz eýýem rejimden gitmeli, biz Türkmenistany azatlyğa çykarmaly. Hoş sağ olun. Hoş.